Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin, seyyidil evveline vel ahirin ve ala alihi ve ashabihi gurrul meyamin ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha ve melaiketehu yusallun alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Lebbeyk Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Eziz hormatly mu'min musulman doganlarym, Allah tebarek we taala taat we ybadatlaryňyzy öz keremli dergahynda kabul etsin. Hemmämize tawfyky bendelik enaýat etsin. Tutan farz Ramazany şerifiňizi, ruzaňyzy, hatm-u tarawyhlaryňyzy, Kuran tilawatlaryňyzy, zikr-u tesbih-u tehlilleriňizi, etýän ybadatlaryňyzy, sadakat, ihsanat, ýagşylyklaryňyzy Hudaý Taala öz uly keremli dergahynda kabul etsin. Inşallah enjam berýän azajyk amallamyz Hudaý tebarek we taala köpüň ornuna göre görsün. Gijelerimiz Gadyr gijä musadyf bolup hemmämize tawfyky bendeligi enaýat etsin. Allah tebarek we taala özüniň mukaddes kelamynda sure Ahzabda Ki, Ramazany şerifden öwünçäki bolan mubarek beýik bolan aý, Şaban aýda inen aýalaň biri şi, Innallaha we melaiketehu yusalluna alen nebi, ýa eýýuhellezine amenu sallu aleýhi we sellimu teslima diýýär. Ýagny dogrudan Allah tebarek we taala we Allanyň fereşdeleri Muhammede Mustafa Nebige Hudaý Taala salawat-u durud aýtýar diýýär fereşdeler bilen hemra, Eý iman getiren adamlar, siz-de salawat salyň, salam beriň diýýär. Ramazany şerifiň içinde-de gowy bolan amallaryň biri Pygamber aleyhissalatu vesselama salawat salmaklyk gaty ösýän amallardan. Inşallah Geçen jeleselerde Pygamber aleyhissalatu vesselama salawat salmaň hakynda aýat u hadisi aýdyp eşdirdik. Inşallah bir gijede ony dewamlandyrarys we soňlarys inşallah. Belkem Hudaý Taala Pygamber aleyhissalatu vesselama hemişe salawat salmak onuň fazilaty we meziýeti we Şoňa hemmämiz duş boladyk. Hudaý tebarek we taala Pygamber aleyhissalatu vesselamyň jewarynda hemmämizi jaýlaşdyrsyn. Pygamber aleyhissalatu vesselamyň mübarek jemalyny ruýalymyzda we ahyratda görmeklik hemmämize nesip etsin. Pygamber aleyhissalatu vesselamdan Hazreti Amr ibn Rabi'a radiyallahu anh fermaýyş etýär, Pygamber aleyhissalatu vesselamdan eşitdim diýär, Pygamber salam gürrüň berýärdi diýär, hutba aýtýardy diýär. Şonda şeý diýär, Men salla aleyye salaten. Haýsy bir adam maňa bir salawat salsa, Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Şeý diýagasa, Lem tezilil melaiketu tusalli aleyhi. Perişdeler şoňa salawat salyp aýrylmaz, mä salla aleýýe, madamiki maňa salawat salsa. Ýagny bar Hudaýa rahmeti mahsusyňy Muhammede Mustafa sallallahu aleýhi we selleme enaýet et diýdiginçe Allanyň mahsus gullary, bendeleri, nurdan halk bolan perişdeler-de şoňa salawat salar diýe. Felýukille abdun min zalik ew liýukfir. Indi halasa azaltsyn, halasa köpeltsin diýipdir-de. Ýagny şi köpeltmäni Pygamber aleyhissalatu vesselam teşwik etýär. Allahumma salli ala seýidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi we sellim. Adada halkihi we rida nefsihi we zinete arşihi we midadi kelimatihi. Daimen bi dewamillah. Şu hadisi Imam Ahmed we Ibn Maje rowaýat etýär. Ýene Hazreti Ibn Mesud radıyallahu andan fermaýyş etýär. Peygamber Aleyhissalatu vesselam aýtdy diýär, "Inne awlan nasi bi ýewmel kyýame" Maňa iň ki ewla, ýakyn bolan kişi. Ekseruhum aleýýe salaten, kim maňa kän salawat salsa, şo maňa gelşiklidir diýýär. Rawahu Tirmizi we Ibn Hibban. Hazreti Muhammed ibn Ýahýa ibn Ibn Hibban diýen adam öz atasyndan, o da kakasyndan rowaýat etýär. Bir adam diýýär, ashaby Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemden aýtdy diýýär, ýa Rasulullah, Eý Resuly Huda, ej'alu sulse salati aleýke, Aýa men salatymyň, ýagny etýän haýyr-dogamyň ýeksewwumyny saňa aýlandyraýynmy? Pygamber aleyhissalatu wessalam, Naam diýdi. Ýagny özüm üçin etýän dogam bar, saňa şony şoň ýerine salawat salaýynmy diýdi. Pygamber aleyhissalatu wessalam Naam diýdi, in şi'te eger halasaň. Kale, Es-sulseýn, Şol wagtymyň üçden ikisini saňa doga etsem näjire, salawat salsam näjire. Kale, Naam, bize gelişmän duranak diýdi. Şonda ýaňky adam diýdi, Fesalati kulleha, etýän haýyr-dogalarymyň hemmesini saňa salawat salsam näjire diýdi. Şonda Pygamber aleyhissalatu wessalam fermaýyş etýär, Izen ýekfike Allahu ma ehemmek. Onda saňa muhum bolan zat, Hudaý Tagala saňa käfi bolar, min emri dünýäke we ahyretik, dünýä we ahyret işiňe şu salawat salsaň, awkatlaryňy dünýä we ahyret işiňe Hudaý Tagala käfidir diýdi. Rawahu at-Tabarani bi isnadin hasan. Eýni ýene şu ýaňky ýanak bir geçen gürrüň ýaly ýene Pygamber aleyhissalatu vesselamdan başga jürede hadys rowaýat bolupdyr. Inşallah mufassal onusyny gürrüň ederis. Bu aýtjak hadysym-da hawa hasanun sahih diýe we hakim de sahih diýjek şindi aýdyljak hadys. Hazreti Ubey ibn Ka'bdan ki beýik bolan sahaba Ubey ibn Ka'b karylardan hatda Allah Taala tarapdan şoňa salam gelýär ki Ubeý ibn Ka'b, Sen aýt ýa Resulullah saňa Kuran okyp bersin. Ýagny şeýle bir beýik ynsan sahabeýi keramlaryň içinde. Şol Ubeý ibn Ka'b razyýallahu anh fermaýyş etýär, Kana Resulullah sallallahu aleýhi we sellem iza zehebe rub'ul leýli kame. Gijäniň dörtden biri geçende, ýasdan soň medende bolmaly. Fekal, Kame fekal, aýagsyna galakany fermaýyş etdi diýe, Ýa eýýuhennas, eý adamlar, uzkurullaha, Allany ýat ediň, Jäetir-rajifetu tetba'uher-radifeh, ýagny kyýamat geldi, kyýamat geldi diýe, tetba'uher-radifeh. Dife, yz ýanyndan-da ýene haşru-neşr bolýar diýip diýýär. Ýagny owalky sur ýakyn, ikilenji sur yzyndan gelip dur. Allany kän ýat ediň diýip diýýär Pygamber aleyhissalatu vesselam. Ja'al mawtu bima fih. Ölüm geldi, ölümiň içindäki bir dehşetler, wehşetler, gorkular, fezahlar, hesap, kitap, Arasat meýdan, hesap resi bolmak, Ölüm geldi, ölümiň içindäki bar zatlar bilen diýýär. Ýene ja'al mawtu bima fih. Iki mertebe Pygamber aleyhissalatu vesselam şeý diýýär. Kala Ubey ibn Ka'b fekultu ya Rasulullah. Inni ukthiru salat, fekem ej'al leke min salati, men kän doga etýän diýdi diýe. Şu dogamdan näme edendäni saňa doga edeýin diýdi diýe. Salatdan menzur doga diýdigi diýe. Şonda kala aýtdy, mä şit, Pygamber aleyhissalatu vesselam Hazreti Ubey ibn Ka'ba diýipdir, halan Zamanyňy maňa salawat sala sen diýdi. Kultu er-rubu, şol awkatymyň dörtden birini saňa salawat salsam näjire diýdi. Kale mä şi't, eý Ubeý halanyň diýdi diýe. We in zidte fehuwe haýrun, eger dörtden birden-de köpeňräjik maňa salawat salsaň, ol saňa haýyr bolar diýdi diýe. Pygamber aleyhissalatu vesselam salawat salmak. Kultu en-nisf, ýa Resulallah onda ýarsyny näjire. Şonda fermaýyş etdi, Mä şi't we in zidte fehuwe haýrun. Ýene halanyň ýöne köpeltseň, özüň etýän dogaň ýerine maňa salawat salsaň, ol haýyr diýdi. Şonda fermaýyş etdi, Ubeý ibn Ka'b, dörtden bir diýdi, nisfine bardy, Pygamber salam ýene köpeltseň diýende bi, Ej'alu leke salati kulleha. Onda näzire diýdi. Ýagny men tamam. Zamany ki özüme doga etýän, şol awkatymyň hemmesini saňa salawat salsam näzire onda diýdi. Şonda izen tukfa hammuk, onda seniň gam-gussaňa käfi bolunar şol. We ýugfar leke zenbuk, günäň-de geçiler diýdi diýe. Rawahu Ahmed we Tirmizi we kale hadisun hasanun sahih, Hakim-de sahihul isnad diýe. Ýagny Seniň muhim bolan zat ki bende ynsan dünýe we ahyret gamy gussasy bar. Dünýede muşkulaty bolýar, ahyret näzire boljak, ak öý ýa gara öý, jennet, jähennem, arasat meýdan, hesap kitap näzire boljak. Şol bir muhimterin ýaşaýşynyň Hemmu-gammyny Pygamber aleyhissalatu vesselam salawat salmaklyk bilen kefaýet bolar diýýär. Elbetde, ýaňky Ubeý ibn Ka'byň başga-da ezkarlary bolmaly, meselem, ertirlerde, gijelerde namazdan soňram, ertir namazyndan soňram on mertebe La ilahe illallah wahdehu la şerike leh el-hadis we beýleki etýän dogalar bardyr. Emma öz nefsi üçin etýän dogasy bar. Şu dogasynyň ýerine Pygamber aleyhissalatu vesselama salawat salmaklygyny Pygamber aleyhissalatu vesselam teşwik etýär. Şeýle bir bereketli hadyslardan salatdan da menzur doga diýipdir. Ebi Said el-Hudri radıyallahu anh fermaýyş etýär. Pygamber aleyhissalatu vesselam aýtdy diýýär: "Eyyuma rajulin muslim lem tekun indehu sadakatun felyekul fi duaih." Haýsy bir musulmanyň bermäne bir deremi, puly, gyzyly, kümüşi Mal-matasy ýok bolsa, onda dogasynda şeý diýsin, Allahümme salli ala Muhammedin abdike we rasulik. Eý bar Hudaýa salawatyňy Muhammed aleyhissalatu vesselam seniň guluň we seniň rasulyňa iberewer. Pygamber aleyhissalatu vesselamyň muhimterin we a'laterin Makamy abdiýet, Allaha gul bolmaklykdyr. Her nagadar Pygamber aleyhissalatu vesselamy öwülse, iftihar etýän zady abdiýetdir. Öwleni bilen Pygamber aleyhissalatu vesselamy Hudaý derejä hiç wagt ýetirilmeýär. Çün Pygamber aleyhissalatu vesselama medh etýän, salawat salýan, kasydalar, medaýyhlar, mewlidler okylýan adamlar, olaryň hemmesiniň etigadynda Pygamber aleyhissalatu vesselama Bäş wagt namazda Ettehiýýatuda Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu. Abd Allanyň guly we rasuluh, ondan soňram rasuly diýýär. Şol abdiýet bilen risalatyny salawatda goşsa, Pygamber aleyhissalatu vesselam şony getirýär. Allahümme salli ala Muhammedin abdike we rasulik. We salli alal mu'minine wal mu'minat wal muslimine wal muslimat fe inneha zekatun. Şuny aýtsyn diýipdir. Şi ösýä, şi sözüniň kelamynyň zekaty bolýa. Ýani bar Hudaýa, hemçinani ki Muhammed aleyhissalatu vesselam seniň guluň we rasulyň, salawat salawar we bezafa erkek mu'min We er, zenana bolan mu'min we musulman bolan erkek, musulman bolan zenanalara-da sen salawat sal diýseň, ýagny doga am bolýar. Pygamber aleyhissalatu vesselam bermäne sadakasy bolmasa şuny aýtsyn diýipdir. Fe inneha zekatun diýipdir. Ýene Ibn Hibban e, bu hadisi getirýär. La yeşbe'u mu'minun min hayrin hatta yekuna muntahahul jenne. Ýagny bi zikirler, bi salawatlar Ýagny haýyr bolýar. Musulman adam hiç wagt haýyrdan doýmaz diýýär. Haýyr zat bolsa, şony özi mydam ilgerjek. El hikme zalletul mu'min. Hikmetli, peýdaly bolan ylym musulmanyň ýitirip gözläp ýören zadydyr diýýär. Doýmar, doýmar, doýmar diýýär. Şol ugurda bolup, tä ölýänçä ki nihaýeti jennet diýýär. Hudaý Taala hemmämizi şo güruhlardan aýlandyrsyn. Ýene Ruwaýfi ibn Sabit el-Ensari radıyallahu anh fermaýyş etýär, Pygamber aleyhissalatu vesselam aýtdy diýe, haýsy bir adam Allahümme salli ala Muhammed we enzilhu'l maq'adal muqarrab indeke ýewmel kyýamet. Her kes şuny aýtsa, bar Hudaýa Muhammed aleyhissalatu vesselama salawat salawer. We ony mukarrab bolan jaýgasyna sen inderewer, öz ýanyňda wejahat bolan makamy mahmudy kyýamat gün sen ber, jennetde wesiläni ber, mahşerde şefaati uzmanyň eýesi Pygamber aleyhissalatu vesselamy inder diýip şu dogany etse, wejebet lehu şefaati. Salawat salsa. Pygamber aleyhissalatu vesselam eý bar Hudaýa ýetirmeli magamyna ýetirewer diýip dämi dileg alsaň Allahdan şefaate nailla. Hudaý Taala hemmämize nesip etsin. Bu dogany belläliň. Allahümme salli ala Muhammed we enzilhul makadel mukarrab indike ýewmel kyýamet şu doga. Bu hadys hasen derejede. Ýene bir muhim bolan hadyslardan musulman doganlarym Hazreti Imam Teberani özüniň senedi Ibn Abbasdan tahric etýär we Heýsemi-de Mejma' Zewaidinde getirýär. Bir muhim bolan hadyslardan ki Ibn Abbas şu hadysy rowaýat etýär, Pygamber Aleyhissalatu vesselam aýtdy diýýär, haýsy bir adam şu kefe aýtsa 70 täne Kätip bolan ferişdäni, 70 täne katyby müň günde şonuň sewabyny ýazyp tamam etjek-de bolsa, tökedibilmer, ony ýadadar diýýär. O-da şi, Pygamber aleyhissalatu vesselam fermaýyş etdi, Men gale, her kes aýtsa, Jezallahu anna Muhammeden ma huwe ehluh. Ýagny ýedi däne keleme musulman dogan. Manasy eý bar Hudaýa biz tarapdan Muhammed aleýhissalatu wesselama gelşikli bolan jezaýa haýry enaýat edewer diýse. Pygamber aleýhissalatu wesselamyň çeken zähmetiniň aşagyndan çykyp biljekkäs biz. Ýa Rabbi özüň jeza ber diýip haýyr jeza ber diýip şo dogany eda galsa. Olakan sewaba el berýär. Ýöne biz Jezallahu anna seýidena diýip Pygamber Aleyhissalatu vesselamyň adynyň öňüne Muhammediň öňüne seýidina getirýäris. Sallallahu aleyhi ve sellem de diýýäris. Ma huwa ehlu diýýäris. Ýani ýedi kelime jeza Allah ba, anna, anna ba, Muhammed ba, ma huwa ehlu. Ýedi däne keleme. Şuny aýtsa, et'abe seb'ine katiben, 70 kätip ýazýany diýe, elfe sabahin, müň gündiz ýadatdy, ýagny hududan 83 ýyllap ýazsa 70 däne kätip, şonuň sewabynyň aşagyndan çykmar diýe. Olakan dogalardan. Jezallahu anna Muhammeden ma huwa ehlu. Ýene Hazreti Ebu Ýa'la özüniň senedi Enes ibn Malikden tahric etýär. Pygamber Aleyhissalatu vesselam aýtdy diýär. Iki däne dost adam bir-birine sataşanda Pygamber Aleyhissalatu vesselama salawat salýar. Salamlaşýarlar, doga etýärler. Şu dogasynyň içinde sataşanda Pygamber Aleyhissalatu vesselama salawat salsalar, Lem ýeteferraka hatta ýugfar lehuma zunubuhuma ma tekaddeme minha we ma teahhar. Şu salawatyň bereketine Hudaý Teala geçen we geljek günälerini Hudaý Teala afw eder diýe. We Hazreti Omar ibn Hattab radıyallahu anh fermaýyş etýär. Inne dua mawkufun beýne semai wel ardy. Doga asman bilen ýeriň arasynda durandyr diýe. La yasut minhu şeyun hatta tusalla ala nebiyyik sallallahu aleyhi ve sellem. Ýagny suud etmer, depä çykmar, barmaly ýerine barmar, eger Pygamber aleyhissalatu vesselama salawat salynmasa. Dogalaryň kabul bolmak hilesi, wesilesi öwünden, ahyryndan, ortasyndan salawat goşmak musulman doganlarym. Rawahu Tirmizi mawkufen. We ýene Imam Tabarani özüniň senedi jeýýid bilen Hazreti Ali kerramallahu wejhe barýar. Kulle duain mahjubun, hemme dua memnu, öwüne geçilen hatta Tusalla ala Muhammedin sallallahu aleýhi we sellem Pygamber aleyhissalatu wesselama salawat salynýança. Wa kad ruwiýa merfu'an ilen nebi sallallahu aleýhi we sellem we sahih el mewkuf. Şeýle bir salawat salmaklygyň sewaby bar. Allah tebarek we taala hemmämizi ähli salawat Pygamber aleyhissalatu wesselama salawat salýan bendelerinden aýlandyrsyn. Pygamber aleyhissalatu wesselamyň çeken zähmetlerine takdir we teşekkür etmek, Pygamber aleyhissalatu wesselama ýakyn bolmak, Atlarymyz, dillerimiz, ýüreklerimiz, ruhlarymyz Muhammedi Mustafa bilen hemişe sohbetdeş bolup, wirdimiz Pygamber aleyhissalatu wesselamyň ady bolmaklyk hemmämize nesip etsin. Dünýä we ahyret saadatyny hemmämize Hudaý Tagala duş etsin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. We ahiru da'wana elhamdülillahi rabbil alamin. We sallallahu ala seýidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmain.